Dostlar bugün stick rice in bambu barlak görýäs, ilk görýäs. Türkmençe ady bambuda yapışkan bürünç, bambuda yapışkan tüy diýip aýdylýar. Bunun içinde bürünç var, yani bişen bürünç. Bunu aslında aydanlarında bambunun içine bişmedik bürüncü, yani 2-4 saat arasında buğda koyulan bürüncü koyup son bambunun içine bişirilýär, közde zatdy diýip aýdylýar. Ýöne şu wagt hiç şeýli közde bişirilene meňdanok daşyna men bürüncü başta bişirip soňundan içine goýupdyrlar diýip düşünýän. Özümçe sebäbi hiç şeýli daşy ýanmadyk, zat etmedik. Buğda da bişene meňdanok. Bärigem bir da dıkypdyrlar. Näme diýini bilemok. Ýa tebigi plastika zat ýok. Duruşy tebigi. Diňe men pikirimçe başga ýerde bişirip soň içine salypdyrlar diýip düşünýär. Muň bahasy 0.75 sen. Şöyle şuradan atacağız. Ne? Bu bananın yaprağı, bu da näme diýini bilmedim. Yapışkan näme diýi? Ýadymdan çykdy. Bambukda yapışkan bürünç. Tamam. Şeýle açtık, içinden şeýle bürünç çykýar. Daşyna da men pikirimçe bananyň yapragyny bir zat bilen daşyny dolapdyrlar. İçinde biram zat var. Oywa, garan oywa mı? Garan oywa var. Yani üç göçük tagamma nähili näme men diýen aýdy bilemok. Ýöne üç göçük gowy tagamma men haladym. Bambuda yemleşen bürünç Tayland'da, Laos'ta, Vietnam'da, Kamboçya'da köp ýaýran, yani köp ýylýar, satylýar. Men pinçe gowy hem çynnak noýwa da gowy tagam berýär. Ýöne şundan wara gowy pırlanpaç ýasalardy bilýärmi? Şeýle diýip pırlanpaç ýasaýanlar bilýändir. Kiçikka oynayanlar. Berde ösümlükleri govulan bilýärler. Bambu, ondan soň banan yapraklary. Mene haladym dostlar, 90-syny ýesen doýmagyň ahmally düşünýän. Taylandlylar muň adyna kakao lam diýär. Aýtmaly köşk tagamma, yani şeker süýjü gelýär, bir ýeli şekerli süýjü gelýär. Yani mene gowurdum. Duzu derle şekerlirak.